Eje! Haw. Tawus ejem jaň edýä. Kim? Taw. Eje! Haw. Tawus ejem jaň edýä. Kim? Tawus ejem. Uf, näme diýýä? Geljek diýýäler. Uf, aman aman, eý, ýok diý, ýok diý, öýde ejem pata gitdi diý. Kim öldi diýeýin? Eý, aý eje öldi diý, biri öldi diý. Eje aý eje öň öldä. Aý öldi diý, ölse ölsün, ýene bir gezek öldür. Bolýa gelme diýen. Eje! How. Daýzam jaň edýä. Wajymmy? Oguljemal daýzam jaň edýä. Näme diýýä wajym? Geljek diýýäler. Waý, bajym gelýän bolsa, sroçny marazilkadan eti zat çykar, hamyr dagy ýuguryp derrew manty bişir. Geliň diýýä ejem. Ors goňşularyňyzam alyp geliň diýýä. Gelsin, gelsin, bar diý, ejem öýde diý. Agtyklaram gelýämişin. Agtyk, çowluk nämesi bolsa hem alyp gelsin, öýde diý, boş bu gün. Reelsimizi halapsyňyz. Halaň halaň akaly. Tä düýn 2 sagadymyz gitdi. Şuň prosmotryny gowja galar umyt bilen çekdik biz. Inşallah. Günaydın bacım geldiňmi günaydın. Geldim. Annem telefonu şöyle tutar mısın? Ay anne kıyam. Agay Lipton Lipton bar zaten öýde. Hem de ağzından içmek için aldım. Haram. Fiş. Muňa gelen zadyny görkezşi üç kuş zadyny. Kim şoň ady? Onigiri. Onigiri diýip bir zat bar. Reelsim beýlene azap etjek. Merhaba arkadaşlar. Şimdi onigiriyi göstereceğim nasıl açılıyor. Bakın şurada küçük bir şey var değil mi? İşte orayı tutuyorsunuz böyle. Çekiyorsunuz aşağıya gidiyor. Hiç korkmayın yırttı mı acaba diye. Sonra böyle açıyorsunuz pat diye. Sonra iki tarafı var şöyle. Onları böyle açıyorsunuz. Sonra bunu tutuyorsunuz. Şu ön kısmını. Şurasını tutuyorsunuz. Sonra böyle açıyorsunuz. Sonra bunu da böyle açıyorsunuz. Sonra bunu böyle yapıyorsunuz. Ve şey açılıyor. Yırttım ben. Ay, Yırtılıyor yapmaya. Ha, bunu da böyle yapıyoruz. Böyle yırtıyoruz. Şimdi e, burasında ön kısmı böyle oluyor. Şurası şey var ya. Şimdi bunu böyle tutuyorsunuz, tak diye çekiyorsunuz. Şimdi böyle görünüyor. Yırttım zannediyorsunuz. Hayır. İlk önce bunu böyle yapıyoruz. Bakın. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu buraya sokuyoruz. Sonra bu tarafı da aynı şekilde Abi, ye bunu artık. böyle yapıyoruz. Bunu böyle, bunu böyle. Güzel mi? Hı hı. Hmm, yiyebilirsin. Hı hı. İçinde çiğ balık var. Tamam, afiyet olsun. Hmm. Wajy jelbirleri unutma jinni. Artist bolýas ikimiz. Indi kino çykaýar. Her kim şon ýaly wideolar köpräk çekiň diýipdir bize. Nesip bolsa gaç. Filmiň awtory Pähwe. Ýöne nesip bolsa köpräk şey düşürip çekişdirer wideo. Hä, Wajy. Ýene pikirleneýinmi öýde bolýan zatlary ýöne durmuşa geçirseň gülkünç bolýar aslynda. Öýde bolýan zatlar şolar. Hawa. Wajy diýen. Öýde bolýan zatlar şolar. Ýöne durmuşa geçiräýmeli şolary. Çekenem Süleýman köp köp taňyrýalkasyn Süleýman çaý 2 sagatlap montaž etdi zat etdi. Nesip bolsa. Siz şeý gollaň akyl men kän wideolar çekişdireris hä Wajy bilen. Wajam höwesjeň. Zor bilen adam beýdemok men köp kişi zorlap çekmesene görgüli. Niye zor bilen çekilen göz barmy şonda? Öweý oglum. Sen äkitjekmi? Ha? Al. Oglanlar bar. Ha? Ýokmy waja öýde tamat? Ne? Tomatsyz iýmeli bolduň diýen agar. Menem öýde tomat ýokdy diýdim. Bar bolýyn, ýene açmaly bolýan-da diýe. Näme kim açmak üçin ýapylýar o zatlar? Hoçi! Hakyky söz ediň, eýesi, o zatlar açmak üçin ýapylýarmy? Ay bacım, bacım. Ay. Näme diýsinler bajy? Dowam et diýýärler. O o oýnaýaň diýýärler. Ýok, ony çekmedim. Aýdymy berjaý etdiňizmi? Men berjaý etdimmi? Şul aýdym gowy ine. Men saňa açyp bereýin häzir. Nurly aýdymyň işini gördüňiz zor. Il gözünde dertsiz gamsyz biriyim Benim neler çektiğimi kim bilir Tapdym goçum. Il gözünde dertsiz gamsız biriyim Benim neler çektiğimi kim bilir Ben yeni közlenmiş yangın yerim Benim neler çektiğimi Aýdymam aglamaýanam agladýar dogry. Sinemdedir benim gönlüm dağlarım Ben yaralı gizli sarar Ağlarım ben gündüzler güler geceler Hajymyň şu istoriýasy öňüňden çyksa gelýär, aý goky. Çektiğimi kim bilir Sinemdedir benim gönlüm dağlarım Ben yaramı gizli sar Sinemdedir benim derdim dağlarım Ben yaramı gizli sarar Ağlarım ben gündüzler güler gece ağlarım Benim neler çektiğimi kim bilir Ben kimine yazdım kimine kaşım Arife doğru yonca ile başım Ben kolsuz kanatsız bedensiz başım Benim neler çektiğimi kim bilir Sinemdedir benim derdim dağlarım Ben yaramı Story'e bir mugt bolmadygy sadagasy gitdigim. Bar ýenimiz pişman neme etdim ägi. Aglasym gelip gitdi. Bajy bir adamlar. Ýa çekmeli wajy. Wajy. Gaýry boldy. Garaşyp oturan ekeniň-ä wajy diňmezmikä diýip. Aý nirden tapdyň ol aýdymy? Halal o. Halal owazy saňa-da ýöne. Öyle. Al bizden bu kadar bajy. Sag bol bajy. Dileg ediň gowy zatlar. Dileg ediň şu gün ýene dördünji gün perşenbe gün juma baglanýan gije. Ikindi bilen agşam namaz aralygynda dileg etmeli diýýär. Perşenbe güni. Goýa. Maňa-da enem agşam ýassydan näme ikide tur. Günüň geçip barýan wagty bolýar şo wagt. Şeýle. Ikindi bilen agşam namaz aralygy. Oçun. Bolýa bajym. Bilerler indi. Bajy. Bajy. Aeroportyň açaýsaň bir zat uğraşjak. Kim açaýyn? Aeroportyň zadyň açaý durayyn. Aeroportda. Aeroportyň açaý. Airport bolmasa. Nemeleň iş boldy dagy. Ha, airport owa. Näme okajak? Gorkut näme haw bajy? Bir zat uğraşjaklay. Aeroport. Aeroportyň açaý. Airport-my? Aeroportyň. Näme uğraşjak görelim. Bir zat uğraşjak. Özel mi? Hayır. O zaman görelim. Tamam. Görelim onu. Tamam. Hani görelim ki ona göre açacağım. O ne kız? Ne anladık yurda gör. Evet yakından. Gence. Ha. Ha. Elime sığmadı ne yapayım? Elime sığmadı. Allahjan. Allajan ýeke ýekeden ograt diýenler men bilýäňmi? Bajy. Indi bajy bulam video çekip bolup bagyşlan bolsa bolupdyr. Bolupdyr indi ene bu bloger bir şu galmady. Sen bloger bolduň. Atabaý boldy, Güläş boldy. Bajy seň ýanyňda bara kim gelse bara bloger bolup galýar. Ondan soň kim boldy başga? Ay kimi hemme de hemme adam. Ýok başga-da kimiň üstünden gülüp durdyk. Agy aňyrda zat bar. E, bulam bloger bolan bolsa onda boldy indi. Muň blogerçilik wapşe üýtgeşik muny özüm görüp otyr. Wajy. Balam özüňiz gördüňiz. Hawa. Bolsa-da derde ýarar zat edipdir wajy bul. Fyodor. Şu wagt meňki nädogrymy adamlar aýdyň ine şu baýtaljyk. Atabaýyň Merediň gyzy ýetişipdir diňle. Etmeýä diýä hiç zat goýan zadyny goýan ýerine goýup Ata gidýä ýerinde diýä. oky galýar, syçan ýerinde pohy galýarmy? Syçan ýerine pohy galsa maňlaýyna gütüle diýip berýäň-de etdire. Susaýda gyzym. Etdirýäň wajy. Edep beren ýe edip beren ýeňňemden diýä edep beren ýeňňem gowy eken diýä. Şoň üçin meselem şuny aldymy iýip içýämi şu wagt? Ine şuny. Taşlap gidýär. Hä taşlamaga. Agy düýn o taýda kofeniň Taşlatma, taşlatma. Aýyr diý. Kofýam dur. A, ýöne wajy seret ýüzi göz däl, diňle. Bar Aýmelek suw alyp gel diýýän, sen ylgap dur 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 men alaýyn diýýäň. Men gaharym gelýär diýme genje şony özüm buýurýan bilgeşleýin diýýän. Ýok ýok özüm edeýin özüm edeýin diýýäňmi diýeňok. Diýýän diýýän. Ha diýýäň. Etme-de özi etsin öwrenmeli-ä bul. Şey diyeceğim. Ne yaptın ýene? Mama. Tamam. Ee, şey şeyini değiştirmemiz lazım. Neyi? Neden biliyor musun? Ha. Burası çatlamış. Waý, Aýmile o çatlak mutlak biziň telefonymyzy görer ýaly, lente bir ýyl ulanýaň ony. Boş ver. Ece zaten çıkaralı yenisini Sonýaly doktora wajy. ertir. Şon ýaly wajy. Waja-da şeý diýipdirler. Kim bir biri jaň edip şeý diýipdir-ä waja. Wajy, beýdip ýöreniňden aýlykly işe girseň bolmaýamy diýipdir. Dur şony aýdyp berjek. Geçmäň. Biri ýazypdyr Genje. Wah, bajy jan, beýdip. Ýok, o erbet bilenem ýazmandyr. Erbet niýet bilen diýmändir. Ýöne men şuny açyk aýdaýyn-da, men ony birden ýalňyşyp, günämi göterip, o dünýede hasaplaşyp durmaýly. Men günämi götermäň beýip, öň günämi göterýänler ýetik, o dünýä özüme bir zatlar goýuň. Karoçi, biri jaň adypdyr-da, baja şeý diýipdir, Bajy jan, beýdip şu zatlary satyp kösenip ýöreniňden aýlykly işe geçseň bolmaýamy diýipdir. Bajam, bajam ýok gülüm men aýlyk alýan diýipdir. Indi men aýdyp geçeýin. Bajy öňküje alýan aýlygyny alyp dur Hudaýa şükür. Aýlygy bar bajyň. Men bir pylança diýip kilçerýän ýalak bolmaýyn. Aýlygy ýetik alyp dur o aýlygyny. Ýöne men bärde ýok wagtym Nähilek düşündireýin-dä. Biz göçüp göçdük-ä indi Aýmelegiň zadyň okuwy gitdi aňryk. Şonuň üçin iň iň soň bärde-de iş ýok diýip, biz Genjäni başga ýerik işe ýerleşdirdik. Ol işe gitdem welin, wajam ejesinden aý çagasyndan aýrylan ýaly, menem ejemden aýrylan ýaly. Şon ýaly gynançdyk, bir-birimize aglaşdyk. Onnoň oturdyk pikirlendik, men bu jaýam gulplamaýyn diýdim, Genje diýdim, bu jaýyňam arendasy ýöne-möne arenda däl, gaty gymmat bu jaý, men arendada kirada otyryn. Gepiň gysga ýeri Genje diýdim, şu bužuteriýany satar diýdim, öýde diýdim. Hem-ä seň aýlyjagyň çykar diýdim, hemem diýdim, men diýdim, şu diýdim, arendamy ýapsa-da bolýa diýdim. Genje-de bolýa diýdi, indi öz aýlyga bir alýa menden, satsa satmasa ol stabilny aýlyk alýa, ony aýdyp geçeýin. Daşyndanam şu satýan zady bar-a Genjäň, şondanam peýdasam bar. Aýlygynyň daşyndanam. Hä, şony aýdyp geçeli, ony birden satsara puly bolup, satmasa-da puly bolman, on ýaly däldir akylym. Men stabilny aýlygam berýän, daşyndan söwdajygyndan ýene özüne düşýä, düşündirip. Onnoň häzir özüne näçe satsa aýlygyndan daşary peýdasy. Şeýlämi Wajib? Indi özüne peýda, ol şoň üçin ylgaýa aýlygyndan daşary ýene pul bolsun diýip. Ýöne ýagsa ýene bir gezek gaýtam, men stabilny öz aýlygyny öň alýan aýlygynyň aýnysyny berýän menlik problema däl. Ine bärde bu bu zatlar satylsa-da berýän, satylmasa-da berip durun Hudaýa şükür. Ýöne diýjek bolşum Başda Genjäni özüm getirdim men bärik. Öz gelnimiz men öňem aýtdym-a size Genjem meň Genje. Onnoň şoň üçin özüm getiremsoň türkleň ýagdaýyny bilenok edenok Genjä kynyrak agyrrak boldumy. Ýüregimizi gysdy gepiň gysga ýeri. Agyram bolmady dänim ýüregi gysdy mensiz menem onsuz Şeýdip ýene birikdik-de biznesçi gaçdyk. Ine, haýa, neme, durmuş hekaýamyzy aýdyp berdim, üç mindiň içinde, göni nätdi? Ýok, gowy etdiň hadi şuny. Gowy boldy, hä? Ýok, hemişe sende işleýem.